Tamam. Oy balakayım kaçta oğlum babam. Kimseye geldin kutlap balam. Hürmetli Şerife iney, hadi şu motor yübileyiz menen 7 yaşıgız men asın koyundan kutlayız. Şuay bizim mena rayondan da kutlav adresi var. Şuay bizim Rusya'nın prezidenti Vladimir Vladimirovich Putin'den kutlav hatla var mena. Kutlav hatla mena. Ha? Gel kutlayayım. Yara hadi unutmaylar be. Prezidentten başlap barahala hadi kutlayız. Bir de kutlar isen havalı odan motor itip şuay yaşaygır işo. Yaşaygır işo hedin bayramımız bugün 7 yaşaygır işo urada bayramından tora keldi. Ol davetin 7 yılga bir bola turgan nedir indi. Yara kutlayız işo. Yara rahmet. İsenlik havlık hedga. Vallahi motor itip yaşaygır mana sizge. Yara rahmet. Buna bizden. Bunun men seyser hegir. Gaylagız men birgeleşip motor itip. Allah razı olsun. Mana Toza hedga bulak, yavun hedga bulak. Biz Qarsayevitga hawlyk, selamatlik dileybiz. Uzun ömür, şulay birge bizden bilen balları bilen, ýeňserleri bilen tagyn birge yaşarga şulay ýatyp bizge. Qaytıp düşäһiň eýdik gaçagyp dura. Motor diýip atyp gala. Bugün mana beýimden 7 ýaş toldy. Onuňa uzun ömür tagla, şadlyk, bähet dileýiz. Mana dağa dindiler yolu Biz Ufadan qaytdyk. Qarsayymdy jubileýymdan gatbarga. Gaýsan hawlyk, uzun ömür, bähet, şadlyk dileýiz. Tagyn uzak ýyllar ýaşaһyn, birde gelip gaçagyp durhyn. Nikolay ýamanda ýeýgan süperak. İseni sağlık, balalarla birge motor sürüp yaşayın. Bizim qarap üstegen rahmet. Balaların, balaların qarap etini, tamaga etip tura.